türlere barabar. İl halkyny bagtly etmegi maksat edilen gahrman arkadagly gahrman serdarymyz bizi her pursatda parahatçylykda, asuwdalykda ýaşadýar. Ine mehribanyleşler görüşüňe diýäli, ýurdumyzda halkara parahatçylyk we inançmak ýylymyzyň her bir güni ýatdan çykmajak bagtly günlere beslenýär. Bugün bolsa ýurdumyzda uly dawara bilen belenip geçilýän halkara betaraplygyň 30 ýyllyk toýu bilen ýurdumyzda goňşy döwletlerden gelen mihmanlarymyzyň gatnaşmagyna aýdym saatly bayramçylyk konserti geçirilýär. Bize mehribanyleşler öz agdybir döredicilik toparymyz bilen şu geçirilýän bayramçylyk konsertinden siziň üçin bir näçe söhbetli we şekilli görüşler ýaýlym arkaly size ýetirmegi özümizde makul bildik. Ýaýlymda biziň bilen galyň, toýlarymyz toýlara, bayramlarymyz bayramlara ulaşdy. Mehribanyleşler ne görüşüňe diýäli halkara betaraplygyň 30 ýyllyk toýuna başlanan aýdym saatly bayramçylyk konsertimizde biziň her bir toýdur bayramlarymyzy özüniň şirinden şirin aýdymlar bedeýän aýdymçylarymyz hem gatnaşýarlar. Bizim häzirki pursatda şeýle zehini aýdymçymyz, türkmeniň altyn atyratly bäýatleşiginiň ýeňijisi, ýaş zehini aýdymçymyz Olgerek Durdyýew bilen söhbetdeşik arkaly dowam edýär. Olgerek hoş gördük birek. Ine görüşüň ýaly ýurdumyzda uly toý, uly bayram. Sizem şu konserde bir gatnaşmaga gelipsiňiz, tinlamaga gelipsiňiz. Bu dowr uly bagtdan şan bolup durýar-da. Mümkin bolsa şu pursatda bir arzuwlaryňyz biz bilen paýlaşaýdyk. Sağ olun. Ine görüşmede ýaly gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasynda uly şatlyk şowkun toý, şanly bir taraplyk bayramymyzyň 30 ýyllyk toýu. Elbette ähli halkymyzyň ýüregi joşgunly, biz aýdymçylaram näme ýurdumyzda geçirilýän bayramlara öz bir şatlyk şowkun aýdymlarymyzy bilen gelýär. Şeýle toýlarymyzyň, bir konsertlarimyzyň şatlyk şowkuny fin etmäge, konsert bayramçylyklaryny görmäge gelip şu şanly bayram bilen bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk toý bilen gahrman arkadagymyzy, arkadagly gahrman serdarymyzy, ähli watandaşlarymyzy tüýsürekden gutlaýar. Goý gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, belent başlar aman bolsun. Sağ ol oğlayarak, arzuwlaň hasyl bolsun. Bizem size mundan beýlegem ýerine ýetirýän her bir aýdymlaryňyzyň toýdur bayramyzyň bede bolup durmagyny arzu edýäs, mahmalawadyňyz belentden belent ýaňlan. Köp sağ olun. Mehribanyleşler, edýid watandaşlar biz şatlykly pursatda halkara betaraplygyň 30 ýyllyk toýuna başlanan aýdym saatly bayramçylyk konsertinden gepleşigimiz söhbetdeşik arkaly dowam edýär. Biziň häzirki söhbetdeşimiz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talibi, bir şahyr gelinimiz Nursultan Derýaýewa. Nursultan, bayramlaryňyz gutly bolsun. Ýürek arzuwlaryňyzy biz bilen paýlaşaýdyk. Başyna Jamal, elbetde hem nämeden gözli şaýat bolup oturşymy diýäli, bugün asuda watanymyzyň ýene bir güni taryhy wakalary, şeýle bir ajaýyp pursatlar bilen bedelip dur. Ine häzirki wagtda hem ähli külli türkmen halky bilen bir agzdan bir hatarda bitewiliň, jebitliň bayramçylygy bolan türkmeniň mukaddes bayramlarynyň biri hemişelik bir taraplygynyň şany 30 ýyllyk toýunyň toýlanýan gününe, ine bugünkü gün hem dost oganlarymyzyň hem bir agzdan biziň şeýle bir şatlykly senämede şaýatlyk etmeginde buýsanjymyda buýsanyp şatlygymyda şatlanmaklary bilen konsert dawaramyzda şeýle bir ajaýyp duýgular berýär. Biz türkmen perdendi, türkmen ýaşlary arzuwmyzy amal edip ýöreýäs. Watanyny ýyp köräp duran gursakdan, diňe bagtdan paýly aýdym döreýär. Watan üçin dörer her bir şygrymyz, gahrman arkadagly gahrman serdarymyz bilen midemezdir biziň bagtly döwrimiz. Bide şeýle ajaýyp zamanada okumany, öwrenmäge, hemem döretmäge, döreden eserlerimizi halk köpçüligine giňden ýaýmaga ul mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň belent başlary aman, janlary sag, il ýurt bähbetli tutýan ähli tutumly işleri, dawaralara beslenmegini tüýsüregden arzu edýän. Gahrman arkadagymyzy, arkadagly gahrman serdarymyzy, hemem ähli watandaşlarymyzy hemişelik bir taraplymyzyň şanyny 30 ýyllyk bayramy bilen tüýsürekden gutlaýan bayramlarymyz bayramlara ulaşdy mehribanlar.
Ardulan hasıl bolsun Nur Sultan. Bizem sizi yeni bir ýola şu pursatda bir ýurdumyzda uly dawara bilen bellenip geçilýän bir taraplymyzyň 30 ýyllyk toý bilen tüýsüremizden utulaýar. Şular ýaly toýly günlerde görüşip gowy söhbetler etmek ýene-de nesip etsin. Sag bolun. Mehriman ýeşlerine görüşmek ýaly bir taraplyk toýumyzyň 30 ýyllyk toýuna bagşlanan Aýdym Saýly bayramçylyk konserti dowam edýär. Bizem häzirki pursatda şu bayramçylyk konsertinden söhbetleşik arkaly dowam edýär. Biziň söhbetleşmez baş akademik drama teatrynyň sahna ustady, Türkmenistanyň atgadanan artisti Batyr Çarif. Batyr dogan hoş gördük birek. Ine görüşmek ýaly bir konsert öz işini dowam edýär. Häzir sizem şu sahnada bir çykyş etmäge taýýarlyk görýän ekeniňiz. Mümkin bolsa bir şatlykly pursatyňyz sahna çykman biz bilen paylaşaysan. Sağ olun. Bizim yurdumuzun ehli künjegini şeýle bir şatlykly wakalar, toýlar gurşawaly Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyň, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarmyň her bir raýatynyň bagtyar, eşretli durmuşda, awadan durmuşda ýaşamak üçin alyp barýan taýsy tagallalary bugün toýly günleri bilen dowam edýär. Hemişelik bir taraplygymyň şanly 30 ýyllyk münasibetli sunut ustatlary biziň kärdeşlerimiz bilen bilelikden şu dawaraly pursatyň öň ýanyna bir öz baş akademik drama teatrymyň halipa artistleri bilen bilelikde şu Oğulhan atamyzyň insan perwerlik ýol ýörelgeleriniň bugün kununa biziň gahrman arkadagy gahrman serdarmyzyň aladalar bilen dünýä ýüzüne äşgär bolýanlygy bilen bagly çeper çykışymyz bilen şuňky konserde, şuňky dawara gatnaşýanlygymyz üçin biz özümizi ören bagtly hasap edýär. Şeýle asuda, awadan hemişelik bir tarap ýurtda ýaşaýanmyza, garaşly watanmyzda ýaşaýanlygymyza biz sunut saatlar bolup şeýle her bir bayramçylyk dawaralaryna öz ýürek buýsunjymyzy ýetirip bilýänligimize diýsen bagtyar sebäbi halkymyz asuda, erkana durmuşda. Ne şeýle toýly günlerde ýaşaýar. Bir döwletli tutumlaň toýly günlerde ýaşamaga türkmen halkynyň eşretli durmuşyny, belent derejelere dünýä ýüzüne ýaýmaga biziň gahrman arkadagly gahrman serdarymyz giýje günni alady diýär. Şoň üçin ähli sunut ustatlarynyň kalbyna, umumyň halkymyzyň kalbyna gahrman arkadagly gahrman serdarymyza sunut eserleri bolup ýanlanýar. Bir ähli halkymyzy Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy gahrman serdarmyzy Türkmen halkymyzy şu hemişelik bir taraplygymyň şanly 30 ýyllygy bilen tüýsürekden gutlaýas. Gahrman arkadagy gahrman serdarmyzyň janlar sag ömürler uzak bolsun, ýyl wagtly dünýä umumadan zat behwitli alyp barýan tutumly işler hemişe rawaşlyklara beslensin, ýurdumyzda toýlara ulaşsyn. Sağ olun halipa, arzuwlaryňyz hasıl bolsun. Bizem sizi şu pursatda bir ýurdumyzda uly dawara bilen bellenip geçilýän bir taraplyk toýumyz bilen tüýsüremizden utlaýar. Wagtyňyz almagyny sagamanja çykyş ediň sahnada. Sağ olun. Mehriban ýeşler, edýid watandaşlar, biz şular ýaly şatlykly pursatda gepleşmegi ýene söhbetleşik arkaly dowam edýär. Biziň söhbetleşmemiz Mahtumuladyna Milli Saýly drama teatrynyň sahna ustady, Türkmenistanyň atgadanan artisti Gülşiryn Annymradowa. Gülşiryn halipa hoş gördük birek. Ine görüşmegi ýaly ýurdumyzda bir toýlarymyz goşa-goşadan gelýär. Her bir toý bayramçylyklarda biz siz bilen didarlaşýar. Elbetde toýda bir didarlaşyp söhbet etmek bu bir uly bagtdan şan bolup durýar. Şu pursatda bir bagtly pursatyňyz biz bilen paylaşaýsan. Köp sag bolun. Şu gün ine Türkmenistan döwletimiziň hemişelik bir taraplygymyň 30 ýyllyk toýlanýar. Bu bayrama diňe bir türkmen halkymyz däl, eýsem ähli ýerlerden gelen mihmanlarymyz dawaraly garşalyny hemem şolaryň ajaýyp şeýle bir şatlykly pursatlaryna birem şaýat bolýar. Indi häzir biz edil konsert dawaramyzyň öň sirasynda dursa, şoň üçin şu ähli türkmen halkymyzy şu ajaýyp bayram bilen, ýeňişli bayram bilen
parahatçylykly bayramçylyk bilen tüýsüreňizden mähirli gutlaýas. Toýlamyz hemişe toýulaşdyn. Bize şu erkin döwri, parahat döwri, bagtyar döwri, bagtyarly döwri, toýly döwri peşkeş beren gahrman arka dagly gahrman terdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, belentdaşlar aman bolsun. Hemişe ýurdumyzda parahatçylyk hökmüni ýöretsin. Ay Türkmen halka arzuloýar yürekden, toýlar gutly bolsun eviz arkada. Hoşumay niyetli birekden, ömrüň uzak bolsun eviz arkada. Sabah seher ovad edýär bilbiller, bagşylarymyz joşup saýraýar diller. Sevedilen edýär bu pek köňüller, ömrüň uzak bolsun eviz arkada. Toýlar gutly bolsun eviz arkada. Toýlanmaz toýlaşsyn. Köp sağ olun Halifa. Bir bayramçylyk gutlagyňyzy hem söz bilen hem aýdym bilen şeýle bir joşgunlyk bilen gutlap berdiňiz. Bizem şu pursatda size şu ýurdumyzda uly dawara bilen bellenip geçilýän bir taraplamyzyň 30 ýyllyk toý bilen tüýsüreňizden gutlaýar. Alyp barýan işiňizde uly üstünlikler ýar bolsun. Ýene-de şular ýaly toýly günlerde görüşip birek bilen gowsa etmek nisip etsin. Köp sağ olun. Mehriman ýerleşler biz bayramçylyk dawarasyndan söhbetdeş arkaly dowam edýäs. Biziň ünlük söhbetdeşimiz Matmulanak Milli Sarly Drama Teatrynyň aýdymçy artisti Ýazyby Sapargeliýew. Ýazyby hoş gördük birek. Ine görüşimiz ýaly bir adyndan belli bolýar. Matmulanak Milli Sarly Drama Teatryny aýdymçy artist hökmünde dähmet çekýäňiz. Ine bugün hem ýurdumyzda uly toý, uly bayram bir taraplamyzyň 30 ýyllyk toýuny ählijämiz bilelikde gatnaşýar. Ine bu bayramçylygy bir söz bilen aýdym bilen wasp edip berseňiz biz üçin bize tomaşa edýän ýyleşlerimiz üçin ören täsirli bolardy. Başysyny dogrudanam şu biziň ýurdumyzda toýlar toýulaşýar. Watanyň şöhraty, döwrüň günäri, galkynyş tuşurýar goşa kenary. Bugün hasyl bolýar, arzuwlaň bary. Çöl düzler öwürlýär Gülgülistana, arkada nur saçýar Türkmenistana. Biziň watanymyzda şeýle bir gowy, iň bir garaşylýan bayramçylyklary belläp otyr. Bir taraplygyň 30 ýyllygy. Şu bayramçylyga ählijämiz Laýtada şu medeniýetiň godişkärleri öz sowgatlary bilen geldik bolýym. Aýdymlarymyz bilen, täze goşgularymyz bilen, öz sahna oýunlarymyz bilen halkymyza hyzmat etmek bize de nesip edýär. Ine şu taýda bir joşman durup bolanok bir hiňlenesim gelýär. Şuň ýaly owadan ýurtda ýaşadýan biziň hormatly arkadaly gahrman terdarymyzy şu wasp edip hem de biziň şäherimizi Aşgabat şäherimizi wasp edip aýdym gelýär. Uly hawasyna. Ak şeherim güdülleşyer, güdüllü yürek coşyar. Barha ösyer asman sarı, büyük binalan bari. Arkada sayasında toyun tutyar Aşgabat, yürekten süýen seni. Bağıt şeherim Aşgabat, ilimiň göz owanjy, bakyýaşy Aşgabat. Ine şuň ýaly owadan aýdymlar bilen öz watanymyzy hormatly arkadaly gahrman terdarymyzy wasp edetimiz gelýär. Bize şuň ýaly durmuşda ýaşadýan hormatly arkadaly gahrman terdarymyza şu ak ýüregimizden sag bolsun aýdýar. Oý bularyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutumly işlerem rowaj alsyn. O ýurdumyz parahat bolsun, asmanymyz hem arasa bolsun. Arzuwlaňyz hasyl bolsun. Görýäňizmi biziň ýurdumyz nähili asuda, parahat. Biz şu parahat ýurdumyzyň bagtly denanlary. Şu siz bilen söhbetde şolamyzda da sin edýäs. Ýurdumyzyň asudalygyny, parahatlygyny özüňiziň ýürek sesiňiz bilen bir bagtlygyňyz bilen beýan etdiňiz. Biz hem şu pursatda ýene bir ýola size işiňizde mundan beýlän uly üstünlikler ýar bolmagyny arzu edýäs. Şular ýaly ajaýyp toýdur bayramçylyklara gatnaşmak her birimize nesip etsin. Bayramyňyz hem gutly bolsun. Sag bolun. Mehriban ýerleşler
edýid watandaşlar ine halkara parahatçylyk we ynançmak ýylymyzyň her bir güni toýdur bayramlara beslenýär. Bugun ýurdumyzda bitaraplymyzyň 30 ýyllyk toýy uly dawara bilen bellenip geçilýär. Aýdym sarly bayramçylyk konsertine bolsa, aýdymçylarymyz öz aýdymlary bilen, şahyrlarymyz öz goşgulary bilen, teatrlarymyzda zähmet çekýän sahna ustatlarymyz bolsa, özleriniň eserleri bilen bayramçylyk gutlugyny ýetirip durlar. Ine mehribaniyleşler bilen bayramçylyk dawaramyzda söhbetde şarkal dowam edýär. Biziň häzirki söhbetdeşimiz Mahtumulad Naq Milli Sarly Drama Teatrnyň sahna ustady. Bir näçe keşipleri ýerine ýetirýän artist denanymyz Gulnawat Abdullaýewa. Gulnawat, bayramlaryňyz gutly bolsun. Sağ olun, hemmämiň bayramlaryma gutly bolsun. Ine mihmana uly hormat sarpa goýan, mihmana öz öýüniň töründen orun berýän mihman töýür türkmen halkymyz bugünkü gahrman arka dağımyň hormatly prezidentimiz arka dağ gahrman serdarmyň saýasynda hemişelik bir taraplymyň şany 30 ýyllyk toýuny uly toý bilen, uly bayram dawara bilen şowkuny belläp otyr. Ine ählimiz saýat bolup otyr bu bilen şu hemişelik bir taraplymyň bayramçylygyny nasip etli. Aýdym sarly konsert tomoşaçylarymyza ýetirildi. Elbetde şu ýerde ýerine ýetirilen her bir aýdymçynyň, sadanlaryň, taňçylaryň, umman medeni sunat işgärläriniň ýüreklerinden joşup çykan şol eserler oturan tomoşaçylara özüniň bir bayramçylyk sowgaty bolup oturan adamlara, tomoşaçylara özüniň bir ilhamlaryny joşdurmaga itergi berdi. Uly bu ýysanç bilen belläsmedi gelýän zat şu ýerde bilen türkmen halkynyň milli lideri gahrman arka dağımyň ajaýyp eserleriniň aýdym bolup ýanglanmagy tomoşaçylara özüniň bir hasam bir ilhamlarynyň joşmagyna öňüne maksat goýup, özleriniň maksatlaryna ýetmek üçin bir topar bir öňlerine iş goýup, şol işede işleren bir howesli ýerine ýetirmäge ilhamlanyrdy, joşdurdy. Elbetde gahrman arka dağımyň hormatly prezidentimiz arka dağ gahrman serdarmyň eserleri bugünkü biziň öz eserlerimizde sahnalaşdyrýan sahna oýullarymyň sakasy bolupdyr. Şuňky şu ajaýyp joşgully günne bolsa biz Jewislikde, Agdyberlikde bir supra jemlenip, dogullyk, dostluk ýurtlaryndan gelen wekiller bilen birlikde hemişelik bir taraplamyň bayramyny uly joşgun bilen belläp otyr. Bize şular ýaly bayramlarymyzy, dawaralarymyzy uly joşgun bilen, dawara bilen bellemeklige uly mümkinçilikler ödüp beren türkmen halkynyň milli lideri gahrman arka dağımyda, hormatly prezidentimiz arka dağ gahrman serdarmyda köp sağ bolsun aýtýar. Goý gahrman arka dağımyň, arka dağ gahrman serdarmyň janlary sağ bolsun, ömürler uzak bolsun. Alyp barýan işler mundan meýläm diňe rowaşlyklara wetlesin. Hemişelik bir taraplamyň bayramy bilen türkmen halkynyň milli lideri gahrman arka dağymyzy, hormatly prezidentimiz arka dağ gahrman serdarmyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsüregimizden gutlaýar. Goý toýlarymyz toýlara ulaşdyn. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem şu pursatda ýene bir ýola sizi ýurdumyzda uly dawara bilen bellenip geçilýän bir taraplyk toýumyzyň 30 ýyllyk toý bilen tüýsüregimizden gutlaýar. Şular ýaly toýly günlerde görüşelim.
Assalamu alaykum. Şuňur hormatlanýan Türkmen halkynyň milli lideri, Gahrman Arkadağymyz, hormatly prezidentimiz, belent mertebeli mehmanlar, hanımlar we jenaplar. We extend our greetings to our respected national leader of Turkmen people, our hero Arkadağ, esteemed president, honored guests, ladies and gentlemen. Şugun Aşgabat şäherinde halkara parahatçylyk we ynanyşmak geli, halkara bitaraplyk günü we Türkmenistanyň hemijelik bitaraplygynyň 30 ýyllygy münasibetli halkara forumy ýokary derejede geçirildi. Bu halkara forumy Türkmenistanyň hemijelik bitaraplyk hukuk derejesine, hyzmatdaşlyk, ynanyşmak we dostluk görelgelerini esaslanýan asylly başlangyçlarynyň giňinden ikrar edilýänliginiň aýdyň suwutnamasy boldy. Today, the International Forum dedicated to the International Year of Peace and Trust, the International Day of Neutrality, and the 30th anniversary of Turkmenistan's permanent neutrality was held in Ashgabat at a high level. This international forum has become a vivid proof of the wide recognition of Turkmenistan's noble initiatives based on the principles of permanent neutrality, cooperation, trust, and friendship. Gadyrly dawara gatnaşyjylar, sizi halkara bitaraplyk güni we Türkmenistanyň hemijelik bitaraplarynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli tüýs ýürekden gutlap, medeniýet we sunga dostlarynyň taýýarlan bayramçylyk konsertine başlaýar. Dear participants of the ceremony, we sincerely congratulate you on the International Day of Neutrality and the noteworthy 30th anniversary of Turkmenistan's permanent neutrality. And now we start the festive concert prepared by culture and art figures. Akipleri, akip bardır adında, akipleri, parahatlık sağdınna, kadim oğullarım dostluk yolları, akipleri, birleştirýär illeri. Altı oğlum, doğamım, 24 ağtığım, kovum rovanım. Nice müddet jahan giyirlik eyledik. Görgönmizden kän kelamat töyledik. Hiç kese kılmadık kas. İyilge jebir görsökteki eyledik sabır. Taglimatım, rayetimi iletti. Rayet ilim bir kararga yol tuttu.
nicem yıllap vatan girgizlik iyilge beyik xanlık açtık bu oğul dilge. Tanrı'nın ey vurun, ey peklik kuşu, sen dünyada parahatçılığın hem ananışmağın başı, yay kanatın, insaniyetin içinde parahatlık keşfi senin başında. Anha, sana geleceğin altın kapsar aşağı, ol arkadağın, arka dağlı Serdar oğlun bir taraflık kapısı. Çalın dutar okudu, barın nesiller, ak kepteri bilen ak bağta tarih. Anatam, yanınızdan ayırmayan bu kudretli kammatına ne hikmettir? Bu hikmet sizinkidir, iliminkidir, gelecekki nesillenkidir. İlimin ebedi penası olur, parahat yaşayışın güvesi olur. Hekimden paykatsan dören penttirvi, midemez sarsmaz anam erktirvi. Şu hikmeti kaldırıyat biz geleceğe, şu toprakta devlet kuracak gerçeğe. Türkmen saylav alan parahat yolun birleştiriyer köngüller kalpleri. Arkadağlı Serdar kahraman oğlum birleştiriyer yurtlar hem kalpleri. Şeyle bol ya paykas gelte devlete, şeyle bol ya yurda gayrat gelenine, şeyle bol ya arkadağın yüreği, halkım, halkım, halkım deyip uronno. Şeyle ol ya, Serdar'ımın yüreği, halkım, halkım, halkım deyip uğruna. Bakı bir taraflık, toyun toylayar, Türkmen ili bugün, oğul yurdunda. Oğul Han'ın parahatlık saparı, dünya halklarını toya çağırıya. Yerine getiriyorlar. Türkmenistan'ın kahramanı Cemal Saparova hem de dokmaçılar folklor toparı. Çelpekli mihman mertebelep bugün ulu toy tutyat. Mihman mertebelep bugün ulu toy tutyat. Türkmenistan karışsın bir taraf hem parahat. Arkadağım toy tutyat. Toymadı gel toymadı. Arkadağım Serdar'ım bugün ulu toy tutyat. Toymadı gel toymadı. Toymadı gel toymadı. Sıfıra yazıp toy tut ya, toymadı gel toymadı. Zemini yanlanır ya,
acıp yıllarım. İlkinci bir taraf koca dünyada, şan şöhratli arkadağlı iyilerim, arkadağ terdarlı acıp yıllarım. Bir taraf sen parahat sen banklı sen, cahan şanlığınma sen mıltaklı sen. Dünyanın aylavunna bidev batlı sen, şan şöhratli arkadağlı iyilerim, arkadağ terdarlı acıp yıllarım. Dünyanın aylavunna bidev batlı sen, şan şöhratli arkadağlı iyilerim, arkadağ terdarlı acıp yıllarım. Asuda asmanna yayıp kanatı, devlet kuşu bakı devrün zineti. Akiptiri baktım kattı kamatı, şan şöhratli arkadağlı iyilerim, arkadağ terdarlı acıp yıllarım.